Ine biziň oglanlar işini gaty akkuratny edýär. Ine disk zat goýlan ýeri gül ýalyjykdyr. Ine hormatly ildeşler. Biznes Türkmenistan kanalymyzda kamera gurmaga dowam. Biz e, Lebap welaýatynyň Saýat etrabynda Ýakty ýol obasyna geldik. Mähribanlar ine şul öýe ine şul öýe kamera gurnamaly. Bu köne zdaniýasyny ýykyp otyrlar. Aýoguz tarapyndan, täze zdaniýa tarapdan bir 4 sany kamera oturtmaly häzir dowam edýäs. Kameralarymyzy nirede oturdylan görkezjek. Ine mähriban ildeşler. Şu zdaniýamyza kameralar goýlup başlandy. Ha nirde biri? Ine oglanlar işläp otyr ikinji etažda. Obşim şundan aýlanýar. Häzir kameralar gurnalyp bolandan soň görkezjek. Ine şu şu hatara gurnamaly täze zdaniýa. Ine. Hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanaly kameralarymyzy gurmaga dowam. Häzir ne oglanlar obýekte geldik. Şu zdaniýa. Şükür. Ine, nesip bolsa häzir dowam edeceğiz. Mähriban ildeşler, kameralarymyz ine şular ýaly bu kliýentimiz şu kamerany saýlady. Firmalaryny. Ine. Şu kamera. Sesli. Sesli. Gije de Hem gije alýar hawa. Dowam edeceğiz. Ine bizim oglanlar işini gaty akkuratny edýär. Ine disk zat goýlan ýeri gül ýalyjykdyr. Şu wagt telewizora çatyp otyrlar. Goýup oturanymyz sesli kamera. Deň orta arada. Aşak gitmäýin ýene hoplap. Ine, hormatly ildeşler, bu sesli kamera. Şu zdanýamyzyň deň orta arasynda goýduk, ses eşidilip durar ýaly. Deň ýagdaýda. Ine, kameralar gaty gowy kaçestvenny kameralar. Ine. Dowam edýäs. Ine, şu kameramyzyň 360 gradus aýlanyp alýan kamera. Ine şu, şu kamera bilen aýlap şeýdip şeýdip aýlap ine şu taraplary aşaklary ýoluna bu tarapyny ine bu taraplaryny görüp bilýär müşderimiz. Ine şu taraplary şeýdip aýlap 360 gradus aýlanýan kamera. Şeýdip aýlap görüp bilýär. Dowam edelim.